Ilkinji nokat kom. Böken Show. Öz eliň bilen gur hemme sagatlamy Seň bilen oýanyp seň bilen bataýyn men ukulara Goý söýgimiz ylham bolsun başgalara Dogry wagtda dogry ýerde saňa duşanyma Müň şükür. Saňa näme üçinem duşmadymkam Bagty gözläp ýörkäm Men söýgä ynanyp garaşdym kän Geldiň üýtgedi dünýäm Üýtgediber özüňe görä ýapba Bu durmuşy ýalňyşy bar bolsa düzedäýersiň Seniň ýüregiňe döneýin Sen meňki, seň ýüregiň meň özüýim Seniň gülüşiňe döneýin Sen meňki, seň ýüregiň meň özüýim O seredişiň çyndanam has çyn Görýäň mende has çuňdaky zatlary Kelläm bilen oňuşmadyk wagtlamam sen däli diýip gujaklaýaň Aýtsana nädip çydaýaň maňa Bu söýgi dälde näme Men göz ýetirdim saňa duşmak tötänlik däl ol Ýolumyzda diňe gül däl tikenem kän bor Ýöne möhüm däl o zatlar Sen ýanymdakaň. Saňa näme üçinem duşmadymkam Bagty gözläp ýörkäm Men söýgä ynanyp garaşdym kän Geldiň üýtgedi dünýäm Üýtgediber özüňe görä ýapba Bu durmuşy ýalňyşy bar bolsa düzedäýersiň. Seniň ýüregiňe döneýin Sen meňki, seň ýüregiň meň özüýim Seniň gülüşiňe döneýin Sen meňki, seň ýüregiň meň özüýim Seniň ýüregiňe döneýin, döneýin Sen meňki, seň ýüregiň meň özüýim Seniň gülüşiňe döneýin Sen meňki, seň ýüregiň meň özüýim. Ilkinji nokat kom. Her günde söýenimi aýdaýyn saňa Gel ömürlik meni özüňe bagla Deli boldum meni söýşüňden ýaňa Her günde söýeniňi aýdaý sen maňa Hemme gyşlarymdan soň ýazym bolduň maňa Söýgüňize size nazar degmesin Owadan bagtyňyz başa degmesin Bir-birege mynasyp söýgüň ödesin Söýgüňize size nazar degmesin Ömürlik bagtyňyz başyn degmesin Bir-birege mynasyp söýgüň ödesin. Seň bilen geçsin her günüm Sen ömrüm ilki söýen ýüregimiň Nury sen bu gözlerimiň Bolaýyn ömürlik nurum Sen meň Ýakubym Bu durmuşyň maňa beren sowgady sen. Hemme gaşlarymdan soň ýazym bolduň maňa. Söýgüňize size nazar degmesin Owadan bagtyňyz başa degmesin. Ilkinji nokat kom. Bagtly ynsany görsem özüm ýadyma düşýär Çyn söýmek hem söýülmek bu durmuşda aňsat däl Bu zatlaryň baryny senem edil meň ýaly bilýäň Bilýäň. Gözleň bakyşy Umyt hem höwes berýär Ýöne ýöne däl Arkama ganat bolýar Uçasym gelýär Seň bilen giň ummana Düşesim gelýär. Saýla diýseler, diňe seni saýlaryn Söýme diýseler, ynana ýaşamaryn Seňki bolmakdan başga zady bilenok meň ýüregim, ýüregim. Saýla diýseler, diňe seni saýlaryn Söýme diýseler, ynana ýaşamaryn Seňki bolmakdan başga zady bilenok meň ýüregim, ýürek. Bolsaň ýanymda meniň Aladam hem gaýgym ýok Eger bir ýana gitsem Ýüregim hiç duranok Çagyrýan ýaly gollarym Maňa tarap galgaýan ýaly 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 ýaly. Baryňy syzýan Seniň çyn söýgüň bilen ýolumy görýän Begenýän hem daýanýan ýaşamak üçin Dem almak üçin men bir seni söýýän. Saýla diýseler, diňe. Söýen gülüm alnymda Arzuwlaryma ýetdim Size minnetdar Mähribanlarym Ýakynlarym ýanymda Söýen gülüm alnymda Arzuwlaryma ýetdim Size minnetdar Mähribanlarym. Meniň bar arzuwlam hasyl bu gün Siz ýanymda bolsaňyz bagtly menem Dogalar edýäňiz her gün biz üçin Şükürler edýän Allam her dem menem Gözlerim guwanar sizi görüp Ýüregim gülýä ýylgyrsa ejem Begenýä kakam bize garap Kalbym joşýa bagtly menem Ýakynlarym ýanymda Söýen gülüm alnymda Arzuwlaryma ýetdim Size minnetdar Mähribanlarym Ýakynlarym ýanymda Söýen gülüm alnymda Arzuwlaryma ýetdim Size minnetdar Mähribanlarym. Arzuwlaryma ýetdim Size minnetdar mähribanlarym Arzuwlaryma ýetdim Size minnetdar mähribanlarym. Ýüregi ýüzi owadan, Allam sünnäläp ýaradan. Geýeni gelişip dur özüne, Saýlanok ak ýa garadan. Seretseň birden gözüňi aýyryp bolanok, Sen bolup biljek bilýäňe ýok, ýok, ýok. Owadan ýok özüňden, Allam gorasyn dilden. Sen ýaly dörän başga ýok. Owadanlyk adyňda barmy, ganyňda barmy? Beýle dörän ýaly haýal etmän bakaly jany. Gora özüňi gözel degme ýaly. Owadanlyk adyňda barmy, ganyňda barmy? Beýle dörän ýaly haýal etmän bakaly jany. Gora özüňi gözel degme ýaly. Ýüzi mähirli owadan, Allam sünnäläp ýaradan. Geýeni edeni gelşip dur özüne, Saýlanok ak ýa garadan. Seretseň birden gözüňi aýyryp bolanok, Sen bolup biljek bilýäňä ýok, ýok, ýok. Owadan ýok özüňden, Allam gorasyn dilden. Sen ýaly dörän başga ýok. Owadanlyk adyňda barmy, ganyňda barmy? Beýle dörän ýaly haýal etmän bakaly jany. Gora özüňi gözel degme ýaly. Owadanlyk adyňda barmy, ganyňda barmy? Beýle dörän ýaly haýal etmän bakaly jany. Gora özüňi gözel degme ýaly. Diýmäý näbelet, tanamana wagt gerek, Sen meňki bolýançaň özüňe. gowja seret. Seniň soňy meňki Bilýänsiň belki Bolmasyn aramyzda Meňki seňki Seniň soňy meňki Bilýänsiň belki Bolmasyn aramyzda Meňki seňki. Özüňi daň maňa Sebäbin soraman ynan maňa Bilemok seni gorama Sen aýt men diňleýän Gürläňde ýeňleýän Bahana gözleýän Indi görmäne Diýmäý näbelet Tanamana wagt gerek Sen meňki bolýançaň özüňe gowja seret. Seniň soňy meňki Bilýänsiň belki Bolmasyn aramyzda Meňki seňki Seniň soňy meňki Bilýänsiň belki Bolmasyn aramyzda Meňki seňki. Res. Res. Essalawmaleýkim, eziz adamlar, hormatly myhmanlar! Hemmäňizi dabaraly günde, toýly günde hoş gördük. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzda mähriban hem-de Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine, bu günem merhum Mätguly aganyň, Aýsoltan gelnejäniň döwletli ojagynda onuň mähriban gyzy Eneşiň bagt toýy toýlanýar. Ine, dabaraň sebäpkärem häzir biziň aramyza gelýär. Toýumyzyň sebäpkäri toý mekana gelen dessine Hemmämiz ýerlerimizden ör turup, dabaramyzyň sebäpkärini uly şatlyk, şagalaň, şowhun bilen öz aramyza garşylalyň! Toýlary gutly bolsun! Hemmäniň döwletli ojagynda şular ýaly toýlar köp bolsun! Garaşylan pursatlar ýetip gelýär. Mähriban ýaşlarymyz biziň aramyza gelýärler. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Owadan ýaşlarymyzy toýumyzyň meşhur aýdymçysy Wepa Geldiýew garşylaýar. Hany myhmanlar ýerlerimizden ör turýas. Hemmäňizden haýyş edýäs. Ýerlerimizden ör turup dabaraň sebäpkärini garşylaýas. Ýörite dabaraň şanyna ajaýyp aýdymlar ýaňlanýar. Toýumyzyň sebäpkärini Eneş gyzy garşylaýar. Bagtly pursatlar dowam edýär. Bolsaňam sen erteki Saňa ynanaryn men belki Men seniňki sen meňki Indi däl hiç zat öňki Üýtgedi dünýäň reňki Sen meniňki men seňki Sen meň ýeke Ýüregimdeki Seni öwmek üçin men içimde tüken Sen meň ýeke Ýüregimdeki Hemme zat gowy bolar sen meňkeken Ýürek duvara Gezerin seni gorap Soňuna çenli gideli bileje ýöre Maňa seň söýgüň bilen barlygyň ýeter Söýerin seni her gün öňküden beter Guwandyryp ene-ataňy Bolup gal janyma jan Bolaýyn ömrüňe many Men seň taýyň gel jana janym Sen meň ýeke. Guwandyryp ene-ataňy Bolup gal janyma jan Bolaýyn ömrüňe many Men seň taýyň gel jana janym. Sen meň ýekäm, ýüregimdekäm Seni öwmek üçin men içimde tükäm Sen meň ýekäm, ýüregimdekäm Hemme zat gowy bolar sen meňkikäm Sen meň ýekäm. Ine mähriban adamlar, beýik söýginiň astynda durmuş ýoluna, bagt ýoluna gadam basýan dabramyzyň sebäpkärini Eneş gyzy ajaýyp söýgi aýdymlaryň, söýgi mukamlaryň astynda öz aramyza garşyladyk. Indi toýumyzyň başynda dabara gatnaşýan ähli myhmanlara bir toý eýeleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmeklik üçin, aýratynam eziz ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna ilkinji arzuwlary beýan edip, toýum açyk diýip yglan edip bermeklik üçin biz Saparmyrat agany ilki bilen dabaramyzyň mikrofona çagyrýas sine ak arzuwlar toý gutlaglar bilen dabarany başlap bermeklerini haýyş edýäs hormatly agamyz Saparmyrat aga agam hoş gördük gutly bolsun toýlar baş üstüne. Essalamualeýkum gadyrly myhmanlar. Eneş gyzyň şu gün bagt ýoluna, bagt toýunda otyr. Eneş gyzym bagtly bol. Baran ýeriňe batyp git. Gadyrly myhmanlar toýum açyk diýip yglan edýär. Iýip-içip oturmaly. Sag boluň. Sag bolsun aýdýas agam. Aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Onda myhmanlar, açylyş arzuwlary üçin bir el çarpalyň ilki bilen hemmäňizden haýyş edýäs. Ýok, adamlar, şu wagt toýda tüýs, dogurdamy bir öz şähdimizi açmak üçin hemem ýaşlaryň şanyna bir elimizi gysganmany ýürekden bir şowhun bilen el çarpaýlyň hemmäňizden haýyş edýäs. Aý tüweleme mine myhmanlaryň el çarpmagyny aýratynam ýaşulyň gowy dilegleri bilen dabramyz açyk diýlip yglan edildi. Indi toýumyzyň başynda toý eýeler haýyşt etdiler, ine biziň aramyzdan ir giden Eneş gyzyň iň ýakyn ynsany bar olam mähriban kyblasy merhum Mätguly agaň hormatyna bir ýeriňizden ör turup bir munt dymyşlyk etmegiňizi elbetde toýly günde merhum ýatlamak-a kyn ýatlamazlygam juda kyn şonuň üçin Mätguly aganyň hormatyna bir ýeriňizden ör turup bir munt dymyşlyk etmegiňizi sizden haýyş edýäs. Näme üçindir ýalňyz duýýan özümi. Millionlarça ynsan barka daşymda. Asyrlar çalyşmaryn bir güni. Kakamyň elleri. Bolsa başymda. Güýjüm ýetse, arzuwna ýetirsem, Guburynda buýsanç bilen otursam, Garramaryn, ençe ýyllar geçirsem, Kakamyň elleri. Kyblamyň elleri bolsa başymda. Merhumyň jaýy jennet bolsun, ruham şat bolsun. Köp sag boluň mähribanlar, oturyň ornaşyň. Hiç hili gamlanmaly däl, diňe iýmeli içmeli, şatlanmaly, begenmeli, göwün açmaly. Gyzlar sizem oturyşaýyň. Sylag hormatyňyza köp köp sag boluň. Owadan ýaşaň, bagtly ýaşaň. Indi biraz myhmanlar iýip-içýänçäler, birek-birek bilen didarlaşýançalar toýumyzyň aýdymçysy, meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýewden bir sany bir gowy aýdym haýyşt edeliň, ana ondan soňra-da gönüden-göni arzuwlara geçeris. Edil şu pursatda meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew bir sany gowy aýdym ýerine ýetirip berýär, diňläň, lezzet alyň, işdäleriňizem açyk bolsun. Ýaş 20, 30, 40 Söýgi ýaşy bellemez Eger söýgi gelensoň Ol senden hiç soramaz Ýaş 20, 30, 40 Söýgi ýaşy bellemez Eger söýgi gelensoň Ol senden hiç soramaz Belki söýgi bu jennet Bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr Bilmedim, bilmedim Belki söýgi bu jennet Bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr Bilmedim, bilmedim. Kim söýgüden ýanan, kimsi söýgüden doýan Wah kim söýgüden doýman, ýüregi söýgä goýan Kim söýgüden ýanan, kim söýgüden doýan Kim söýgüden doýman, ýüregi söýgä goýan Belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim Belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim. Wah belki söýgi bu jennet Bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr Bilmedim, bilmedim Wah belki söýgi bu jennet Bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr Bilmedim, bilmedim. Ine owadan mukamlar ýörite dabaraň şanyna ýerine ýetirildi. Indi bolsa myhmanlar arzuwlara geçýär, sebäbi bu gün dabara gatnaşýan hemmeleriň ýüreklerinde iň gowy arzuwlar gaýnap joşýar. Şonuň üçinem ilki bilen Eneş gyzyň boýdaşlaryny dabaraň mikrofonyna çagyrýas, ähli boýdaşlarynyň adyndan süýji arzuwlaryny beýan etjekler. Gyz ýüreginden ýaňlanýan bir ýakymly gutlaglar bilen dabarany dowam etsek, juda ýerlikli bolar. Şonuň üçinem ähli boýdaşlarynyň adyndan ak arzuwlaryny beýan etjekler, toýy gutlajaklar. Myhmanlar, toýuň başyna ýatladýas, toýda hiç hili at agzaldy, agzalanak diýmeli däl. Meşhur Pena wideo studiýasy ýadygärlik ýazga geçirip dur, a soňra-da toý ýazgylara toý eýeler tomaşa edýändirler. Ähli boýdaşlarynyň adyndan iň gowy arzuwlar beýan edilýär. Toýly güni arzuwlar meýdançasynda hoş gördük diýýäs. Geliň geliň gutlaglar, na ýagşy umytlar bu gün siz bilen. Olardan soňra klasdaşlar bar, gudalar bar. Umuman aýdanda toýumyzyň başyna biraz köpräk arzuw diňläris. Ana ondan soňra-da Ýaňlanjak joşguly aýdymly tans sazlara giň orun bereris. Elbetde, şol ajaýyp pursatlarda-da hemme myhmanlar goşulyşyp gaty arkaýyn şatlanyp, şadyýan tans edip bilerler. Boýdaşlarynyň adyndan iň gowy arzuwlary beýan edilýär. Hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlar! Sag boluň joram çagalykdan gatnaşýan. Şular ýaly gaty kiçi wagtyk biri-birimize söz berdik. Haýsymyz ilkinji durmuşa çyksa, şoň gyz boýdaşy bolýas diýip. Ynha şo gün aýdan günümiz näçe ýyl mundan öňki geldi. Nesibäň sen ilki çykdyň men joraň. Eneş bagtly bol Allajan baran ýeriňe aýagyň düşsün. Iň bagtly gyzlaň biri bol. Sag bolsun aýdýas. Sonda sowgatlar bar. Gaty arkaýyn gowşurmaly. Siz dabaranyň sebäpkärini ýany golaýrak çagyrýas. Ajaýyp toý sowgatlar, toý suratlar. Spasiba köp sag boluň. Gowşuran toý sowgatlaryňyz hakyky söýginiň şaýady bolsun. Indi ýene-de arzuwlar dowam edýär dabaramyzda. Edil şu pursatda Eneşiň ähli mugallymlarynyň adyndan, synp ýolbaşçy mugallymlarynyň adyndan, aýratynam ähli klasdaşlarynyň adyndan ak arzuwlary beýan etjekler ilki bilen mikrofona çagyrýas. Hemme klasdaş ýoldaşlary hemem bilim ussatlar Maýa mugallym size aýratyn hormat goýýas edil şu pursatda mikrofona gelmegiňizi sizden haýyş edýäs. Bilim ussatlar synp ýolbaşçy mugallymlar ilki bilen mugallymlar gelip arzuwlaryň başyny başlaýar ondan soňrada ine hemme klasdaş ýoldaşlary ýigitler gyzlar dowam edýärler. Geliň geliň mähribanlar, gutlalyň, arzuw aýdalyň ýaşlaryň şanyna, bir garaşmazdan dowam etsek juda ýerlikli bolar, sebäbi hem arzuw aýtmaly, soňra şol arzuwlar bir hasyl bolar ýaly şatlanyp şadyýan tans hem etmeli, şonuň üçin tizräk gelseňiz juda ýerlikli bolar. Bilim ussatlar hemem klasdaşlar geliň size garaşýas, klasdaş ýoldaşlar, ýigitler, gyzlar, ak arzuwlar, ine toý gutlaglar bu gün siz bilen. Ilki bilen Maýa mugallym, sizi sahna çagyrýas. Bilim ussatlar, synp ýolbaşçy mugallymlar, dünýäniň iň asuda ýurduna baş bolup oturan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda bilim ulgamyny kämilleşdirýän mugallymlar. Hoş gördük. Sag boluň. Enes jan okuwçym bagtly bol. Iň bagtly maşgalalaň biri bolup ýetiş. Bagtly bol. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Menem şu pursatdan peýdalanyp, okuwçymyz Eneşjanyň şu günki tutýan bagt toýuny tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Eneşjan, bu gözel ýaly, gurjak ýaly döwletimizde iň bagtly men gyzlaryň, iň bagtly men diýen gyzlardanam bagtly bolgaýsyň. Okan döwründen-ä başlangyç klasda sen. Enesan gowy okady, bäşlik bahalar bilen. Ynha, gara gözli gyzlarymyz, güler ýüzli oglanjyklarymyz, hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, gezjek ýeriňiz toý bolsun, Hudaýym. Siziňem oglanlaryňyzy, gyzlaryňyzy okatmak hemişe bize miýesser etsin. Aýsoltan gelje mekdebimizde birnäçe wagt biziň bilen egindeş bolup işledi. Aýsoltan gelje, körpe gyzyňyzyň Bagty bolsun, tagty bolsun, giň döwleti bolsun, içinde jany sag bolsun. Eneşjan bagtly bol. Eneş bagtly bol durmuşyňam özüň ýaly owadan bolsun hemişe öýüňize toý diýip baraly Aýsoltan gelje-de seň bagtyňa guwanyp uzak uzak ýyllar ýaşamak nesip etsin kollektiwimiziň adyndan kiçiräk sowgadymyz bar. Joram bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Joram Eneş bagtly bol. Baran ýeriňe aýagyň düşsün Kakamyrat bilen bir ömür bagtly ýaşa. Eneş bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün durmuşyňam özüň ýaly owadan bolsun. Joram, klasdaşym Eneş bagtly bol Allajan öýüňe gülüp gelip gülüp git baran ýeriňe aýagyň düşsün iň pes gülleň şuň ýalak bolsun Aýsoltan gelje Eneşiň bagty bolsun Allajan gülüp gelip gülüp gitsin. Eneş bagtly bol. Eneş klasdaş bagtly bol. Eneş bagtly bol bagtly ýaşa klasdaşlaryň adyndan sowgadymyz bar. Eneş bagtly bol, söýgüň päk, nikaň ýeke-täk bolsun. Eneş klasdaşym bagtly bol goşanyň bilen goşa bar Allajan. Ogul toýuňda gyz toýuňda şeýdip oturmak nesip etsin hemmämize. Eneş klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol goşanyň bilen goşa bar elmydama bagtly ýaşa. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Eneş klasdaş bagtly bol. Köp sag boluň arzuwlar hasyl bolsun hemmäňizi ýaşlaryň ýanyna golaýrak çagyrýas ähli klasdaşlar tarapyndan toý sowgatlar gowşurylýar ak konwertler nesip etsin ýa toýuňyza gaýtsyn mähribanlar mugallymlar klasdaşlar ajaýyp suratlara düşmegiňizi haýyş edýäs hemmäňizi ýaşlaryň ýanyna golaýrak çagyrýas mugallymlara-da serpaýlar gowşuryldy nesip etsin höwri köp bolsun ýas bilim ussatlar köp köp sag boluň hemmäňize sag bolsun aýdýas. Indi ýene-de garaşmazdan dowam edýäs. Şu ýerde şu günki toýumyzyň iň arzyly hem-de gadyrly myhmanlary bar. Olam näme, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary bolýar, ýagny gudalar. Gudalara söz geçirýäs, olaryň arzuwlaryndan soňra bolsa ýaňlanjak owadan aýdymlara, owadan sazlara orun bereris. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlarynyň adyndan, ýagny Gudalaryň adyndanam bir gowudan gowy, süýjüden süýji arzuwlaryny beýan etjekler. Sizi mikrofona çagyrýas. Toý gutlaglar bilen dabarany dowam etmegiňizi haýyş edýäs. Gudalar taýýarmy gutlamana döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary. Geliň geliň mähribanlar. Arzuwlar meýdançasynda sizi görmek isleýäs. Ýürekleriňize beslän bagt hakyndaky owadan arzuwlaryňyzy dabaraň sebäpkäriniň adyna beýan etmegiňizi sizdenem haýyş edýäs. Bagt bagynda bilbil bolup saýraň siz. Söýüp ýaşaň. Söýlüp ýaşaň mydama. Bir-birege söýgi bolsun ýürekde, Şondan uly bagt gerek däl adama. Owadan dünýäde owadan söýüp, Owadan ýaşalyň, owadan geýnip. Ýansagam çyn söýgiň oduna ýanyp, Aýralyga hiç haçan duş etmesin Hudaýym. Gudalar, geliň, geliň mähribanlar, size garaşýas. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, gudalar, ine toýly güne sizi Arzuwlar meýdançasynda hoş gördük diýýäs. Siziňem başlan toýlaryňyz oňuna bolsun. Ýaşlarymyz bagtly bolup, diňe sizi bir gowy günler bilen, şowly günler bilen guwandyryp, begendirip ýaşamaklaryny tüýs ýüregimizden dileg edýäs. Dabaramyzy iň gowy arzuwlara besläp, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary dowam edýär, mähriban gudalar, ine, ýeňňesiniň ýolbaşçylygynda. Hormat sizden. Gutly bolsun toýuňyz. Baş üstüne. Sag boluň toýlar hemmäňize gutly mübärek bolsun Eneş bagtly bol agama gelejeme hyzmatyň bersin Kakamyrat bilen bagtly ýaşa. Gelejek Kakamyrat agam bilen bagtly bol. Ertirden başlap gelejem boljak Eneş Kakamyrat agam bilen bagtly bolgyn bagtly ýaşa geleje. Geleje bagtly bol. Bagtly boluň hemişe bagtly ýaşaň. Ertirden başlap goňşym boljak Eneş bagtly bol. Bagtly boluň bagtly ýaşaň. Bagtly bol. Eneş bagtly bol. Eneş bagtly bol bagtly ýaşa. Goňşy bagtly bol. Eneş gelje bagtly bol. Eneş bagtly bol. Sag bolsun aýdýas gudalara hemmäňizi ýaşlaryň ýanyna golaýrak çagyrýas sowgatlar gaty arkaýyn gowşurmaly dowam edýäs şeýle arzuwlardan soňra döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary mähriban gudalar dowam edýär. Köp köp sag boluň. Gudalar janyňyz sag bolsun. Gowşurýan toý sowgatlaryňyz toýly günümizden ýadygär galsyn. Indi bolsa arzuwlary jemleýäs, dabara gatnaşýan ähli myhmanlary tans meýdança tansa çagyrýas. Owadan aýdymlara besläp, toýumyzyň meşhur aýdymçysy, ussat bagşymyz Wepa Geldiýew dabarany dowam edýär. Şu toýa şatlanmak üçin geldik. Dogrudanam şonuň üçinem hemmämiz bir agyzdan goşulyşyp şatlanyp şadyýan tans edeliň, ähli klasdaşlar, gudalar, dost-ýarlar, dogan-garyndaşlar, hemme myhmanlar üçin Wego dowam edýär. Essalawmaleýkum mähriban adamlar. Hemmäňizi toýly günde hoş gördük. Eneş gyz bagtly boluň, goşa garraň, agzybir ýaşaň, owadan ýaşaň, durmuşyňyzam edil özüňiz ýaly owadan bolsun. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Allajan şul ojaga toý diýip gelmek hemmämize nesip etsin. Ylhamjan toýlar gutly bolsun dost. Hawa mertebäň belent bolsun. Allajan Eneş gyzyň baran ýerine aýagy düşüp gülüp gelip gülüp gitmek hemişe nesip etsin. Toýlar gutly bolsun, bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Hemmäňizi orta tans meýdançasyna çagyrýan owadan şowhunly aýdymlar ýörite siz üçin dowam edýär. Ýeee! Anasy! Aýna gyz, aýna gyz. Berekella! Aglama sen lälem lälem aglama Gözümden ýaş döküp bagrym daglama Aglama sen lälem lälem aglama Gözüňden ýaş döküp bagrym daglama Meň söýgim gaýdyp geler yzyna Sensiz ýaşabilmez söýgiň oduna Meň söýgim gaýdyp geler yzyna Sensiz ýaşabilmez söýgiň oduna Elmira janym Elmira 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 hanym Elmira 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 Dowam edýär. Molodcy! Hany bilelikde! Kümüşdepäniň ýoly bir ada bolýar Kümüşdepäniň ýoly bir ada bolýar Ejeň gyzy görmesem agşama da bolýar Şoňa da bolýar Ejeň jany görmesem agşama da bolýar Şoňa da bolýar Atdan kenary Orsuň tanymy Atdan kenary Orsuň tanymy Waý waý ejeň jany janyma gurban Waý waý ejeň jany men saňa gurban Atdan kenary Orsuň tanymy Atdan kenary Orsuň tanymy Waý waý ejeň jany janyma gurban Waý waý ejeň jany men saňa gurban Let's go! Sag berekella! Son iki! Kümüşdepäniň ýoly bir ada bolýar Kümüşdepäniň ýoly bir ada bolýar Ejeň gyzy görmesem agşama da bolýar Şoňa da bolýar Ejeň jany görmesem agşama da bolýar Şoňa da bolýar Atdan kenary Orsuň tanymy Atdan kenary Orsuň tanymy Waý waý ejem jany janyma gurban Waý waý ejem jany men saňa gurban Atdan kenary Orsuň tanymy Atdan kenary Orsuň tanymy Waý waý ejem jany janyma gurban Waý waý ejem jany men saňa gurban Dowam edýär. Eller ýokarda всем tansuýe. Bergansın. Son iki, son iki, üç, dört. Sag berekella. Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Дарит ты женщина цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Hany bile. А я подарил вам ландыши, ландыши от души. Я подарил вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливым Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Я подарю вам ландыши, ландыши от души Я подарю вам лилии Желтые, красные, синие Я подарю вам ромашки И Айгульке, и Наташке Я подарю вам все цветы Навсегда в сердце ты Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливым Дарит ты женщина цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Eller ýokarda! Dowam edýär! Son, iki, son, iki, yeah! Toý mekan dowam edýär! Son, iki, üç, Hany bile! Ver gazy! Işe! Son, iki, üç, dört! Dowam edýär! Sag Hany doganlar eller ýokarda! Üşüp gepdi aýda Ýa bolmasa toýda Ýatlaýaşagy döwrümiz Ulaldyk bir öýde Bolmaly uzakda Galmaly duzakda Dogan dogana galan Daşlaşmaly mundan Üşüp gepdi aýda Ýa bolmasa toýda Ýatlaýaşagy döwrümiz Ulaldyk bir öýde Bolmaly uzakda Galmaly duzakda Dogan dogana galan Daşlaşmaly mundan Doganlarym bar Meň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda Doganlarym bar Toýumda hyzmatda Iň bagtly günde Meni bagtly edýän Doganlarym bar Doganlarym bar Meň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda Doganlarym bar Toýumda hyzmatda Iň bagtly günde Meni bagtly edýän Doganlarym bar Yeah! Sag bereket! Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym. Siz başyma pena, hem daşyma gala. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym. Siz başyma pena, hem daşyma gala. laflara Yakışacak bana hasta oluruz böyle bir doktora Güzeller güzeli çıkmış meydana Hele şş şş baksana Hiçbir ressam çizemedi gözlerini Biz alıştık mabeside pozlara Patlar flaşlı kafamda sen de bir yandan Teyir kadınsa böyle yaralanmazdın Oha bu nasıl bir endam Seni tanıyana kadar bu aşkı aramazdım Gideriz kafa tutup aleme Sen benimsin yazıldı haneme Yakışırdı iki deli harbiden Güneş olup doğar mısın halime Güneş oldu deme biz yanalım vay vay Konuşurtum el alem bize gelir nay nay Seninle yarım canım gerisine vay vay Sen iste yansın bütün şehir vay vay Güneş oldu deme biz yanalım vay vay Konuşurtum el alem bize gelir nay nay Seninle yarım canım gerisine vay vay Sen iste yansın bütün şehir vay vay Son 2 3 4 Hadi birlikte Yine one, two, three, let's go Elbette Hadi Güneş oldu deme biz yanalım vay vay Konuşurtum el alem bize gelir nay nay Seninle yarım canım gerisine vay vay Sen iste yansın bütün şehir vay vay Güneş oldu deme biz yanalım vay vay Konuşurtum el alem bize gelir nay nay Seninle yarım canım gerisine vay vay Sen iste yansın bütün şehir vay vay Gurguş toy mekan devam ediyor. Eller yukarıda. Are you ready? Sağ olasın. Sing it up, sing it up, sing it up. Toy mekan devam ediyor. Ben kaldım. İşte tansı son ki son ki üç Elbette. One, two, three, let's go. Ýene, ýene. Toýlar mutlu bolsun. Spasiba. Spasiba. Reklama Paulo. Aý tüweleme. Köp köp sag boluň. Hemme tans oýnarlar toýuňyza gaýtsyn. Indi biraz dynç alýas, ondan soňra ýene-de şowhunly aýdymly tans sazlara orun bereris. Indi şu ýerde Öýlenýän ýigdimiziň ýakyn gatnaşýan dostlaryny biz öz aramyza, ýagny toý mekana çagyrýas. Ýigitler ilki bilen-ä dabarany gutlaýarlar, ana ondan soňra bolsa ýörite niýetlenen ajaýyp toý sowgatlar dabaraň sebäpkärine gowşurylar, öýlenýän ýigdimiziň adyndan. Şonuň üçinem Ýigdiň dostlaryny edil şu pursatda Arzuwlar meýdançasyna çagyrýas. Gudalar ýerlerimizden ör turýas, gudalar. Gudalar ýerlerinden ör turýarlar. Uly şatlyk, şagalaň, şowhun bilen öýlenýän ýigdimiziň ýakyn gatnaşýan dostlaryny öz aramyza çagyrýas. Heý! Dabaramyzyň iň bir ajaýyp owadan pursatlaryna hemmämiz bilelikde syn edýäs, tomaşa edýäs. Ýigitler bolsa arzuwlar meýdançasyna gelýärler. Ahaý! Geliň, geliň ýigitler. Toýlugyna hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlar. Bagtly bolsun ýaşlar. Başgüne gowy arzuwlar siz bilen. Essalawmaleýkim toý dabarasynyň daşdan ýakyndan gelen myhmanlary. Eneş dostumyz Kakamyrat bilen bagtly boluň. Agzybirlik arzuw edýäs, bagtly durmuş arzuw edýäs. Şu Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň iň nusgalyk, iň gowy maşgalalarynyň biri bolmagyňyzy arzuw edýäs. Goşa garraň. Hormatly gudalar siziňem ähliňizi şu 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň fewral aýynyň on bäşi güni Köneürgenç şäheriniň Serdar toý mekanynda boljak Bagt durmuş toýumyzyň hormatly myhmany bolmagyny çagyrýarys ähliňizi. Sag boluň. Eneş, kakaş dostum bilen bir ömür bagtly ýaşa. Eneş, dostum kakaş bilen bagtly bol. Eneş, klasdaşym kakaş bilen bagtly bol. Sag bolsun aýdýas. Onda Kakaşanyň adyna sowgatlar dogry damy? Myhmanlar şu pursatlar elbetde el çarpylýan pursatlar bolmaly hemmämiz-ä el çarpýas ýigitler bolsa owadan gül çemen toý sowgatlar bilen ýigit gyzlar däp dessurlary ýerine ýetirýärler ýigitler tijenýäs. Spasiba. Köp sag boluň. Ýigitler janyňyz sag bolsun. Minnetdar. Indi ýigitler bir surata düşmegiňizem haýyş edýäs. Ýaşlar bilen bilelikde. Indi şu ýerde hemme toý eýeler, dogan garyndaşlar, daýy daýzalar, ýegenler çykarlar. Hemmäňizi bir agyzdan dabaraň mikrofonyna çagyrýas. Şu günki dabara diýseň guwanýan, begenýän ähli ýakyn ynsanlar, agalar, gelnejeler, ejekeler, jigiler, doganlar, Daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar, guda garyndaşlar, umuman aýdanda, hemme toý eýeler, ýakyn ynsanlar, ýakyn mähremler. Geliň, geliň mähribanlar, size garaşýas. Ýaşy uluraklar gelip, arzuwlaryň başyny başlaýar, ondan soňra-da beýlekiler dowam edýärler. Umuman aýdanda, hemme toý eýeler, ýakyn ynsanlar, ýakyn mähremler. Agalar barmy toýda, gelnejeler, ejekeler, doganlar, jigiler. Daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar, guda garyndaşlar, hemmäňizi mikrofona çagyrýas. Gutlag sözler ine bu gün siz bilen. Garyndaşlar tizräk geleliň, arzuw aýdalyň ýaşlaryň şanyna. Ondan soňra sowgatlaram bar bolsa gaty arkaýyn gowşuryp bilersiňiz. Umuman aýdanda hemmäňizi toýuň mikrofona çagyrýas. Hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlar. Eneş gyzyňam alny bagty açyk bolsun. Gowy dilegler siz bilen. Sag boluň. Enesjan bagtly bol. Görjen gowluk bolsun. Sowgadymyz bar. Sag boluň Enesjan bagtly bol baran ýeriň aýagyň düşsün ejeme dädeme nähili hyzmat eden bolsaň şo ýerde şon ýaly hyzmat et. Enesjan bagtly bol baran ýeriň aýagyň düşsün gülüp oýnap gülüp gez sowgadymyz bar. Baldym Eneşjan, bagtly bol, bedew atlaň büdremezin, gülüp gelip gülüp gidip durawur, eneňe dädeňe eden hyzmatyň ýaly gaýnyna gaýynatasyna hyzmat et. Güler ýüzüň solmasyn. Mydam gülüp gelip gülüp gidip dur. Eneş ejeke bagtly bol hemişe bagtly ýaşa bagtyňam özüň ýaly owadan bolsun. Eneşjan bagtyň bolsun bagtyňam owadan bolsun elmydama gülüp gelip gülüp git. Eneşjan jigimjan bagtly bol. Eneşjan janyň sag bolsun. Gutly bolsun. Salam gadyrly toý saçagynyň eziz myhmanlary. Ejeke Dädişjan tutup oturan toýlaryňyz gutly bolsun. Eneşjanam bagtly bolsun baran ýerine batyp gitsin. Ata-enesine nähili hyzmat eden bolsa, gaýynenesine, gaýynatasyna şoň ýaly hyzmaty buýursyn. Ýaşlar bagtly bolsun. Körpämiz Enesjan bagtly bol. Türkiýede hudožnik el çyzymy foto studiýanyň adyndan we öz adymdan ýatdan çykmajak sowgadym bar kabul ediň. Baldym Enesjan bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün hyzmatyň buýuryn. Eneş ejeke bagtly bol. Eneş bagtly bol. Eneşjan bagtly bol baran ýeriňe batyp git sowgadyma. Doganjygym Eneş bagtly bol sowgadyma. Salam hormatly toý saçagynyň eziz myhmanlary! Ynha şu gün şu ýerde tutulyp oturan uly şatlyk, uly dabaranyň esasy sebäpkäri ejemjanyň ejesi mamamjan. Bagt toýuň gutly bolsun! Allajan bagt atyň hiç wagt bagt ýoluna büdremesin! Mydama öýümize toý diýip baraly! Indiki ýyl ogul toýjagazly gyz toýlaryna oturmak miýesser etsin! Enes hanym bagtly bol baran öýüň aýagyň düşsün. Enesjan bagtly bol. Çykanym Eneş bagtly bol bagtly ýaşa baran ýeriňe aýagyň düşsün sowgadym bar. Enesjan bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün gülüp gelip gülüp git elmydama Aýsoltan jeke toýuňam gutly bolsun gyzyň bagtly bolsun daýy. Enesjan toýuň gutly bolsun bagtly bol bagtly ýaşa Aýsoltan daýza toýuň gutly bolsun bagtly bol. Eneş bagtly bol. Enesjan bagtly bol daýzaň adyndanam gutlyn baran ýeriňe batyp git. Doganym Eneş bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün elmydam kakam bilen oýunda toý dik geleli sowgadym bar. Eneş bagtly bol. Ejekem Eneş bagtly bol elmydama gülüp ýaşa Allajan hemişe durmuşyň bagtly bolsun. Eneş bagtly bol. Doganym Eneş bagtly bol bir ömür bagtly ýaşa. Doganym Eneş bagtly bol bagtly ýaşa käbir sebäplere gelilmän galan ejekeň Arazgülüň ak babaň adyndan toýuňy gutlaýan sag bol bagtly bol. Sag bolsun aýdýas. Indi şu garyndaşlarynyň arasynda mähriban käbänem görmek isleýäs. Aýsoltan gelneje sizem bäri çagyrýas. Bäri gelmegiňizi haýyş edýäs. Bir eje ýüreginden ak pata berseňiz. Indi dabaraň sebäpkärem bäri sahnada. Gelneje hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlar, oňuna bolsun. Siz şeýle bir beýik ynsan sebäbi hem ata hem ene ornuna oturan. Şonuň üçin size aýratyn hormat goýýas. Myhmanlar! Aýsoltan gelnejäniň göwnüni joşurmak üçin toý bilen gutlap ilki bilen-ä gowy diýip hemmämiz bir el çarpalyň hemmäňizden haýyş edýäs. Ine gelneje toýa hemmeler diýseň begenýä bizem begenýäs indi ene ýüreginden ak pata berseňiz. Eneşjan gyzym bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün taý gülüp gelip gülüp gitipdir. Sag bolsun aýdýas. Indi gelneje ýekeje mut howlukma. Mähriban gyzyňyz bu gün size şeýleräk ýüzlenýär, Güldürip güler ýüzüňi, Ýylgyryp baksana eje, Diňläýin şirin sözüňi, Mähriňe ýaksana eje. Bu dünýe maňa dar bolmasana, Köňlüm söýgä zar bolmasana, Owal-ahyr şor bolmasyn, Maňlaýymdan Öpsene eje diýýä. Şonuň üçin maňlaýyndan öpüp, ak pata bermegiňizi haýyş edýäs. Myhmanlar, geliň el çarpyp gollalyň owadan pursatlary. Aý tüweleme, goý her bir ata-ene öz mähriban perzentleriniň diňe gowy günlerine begenip ýaşasynlar. Indem ýatdan çykmajak Ajaýyp toý portretler gowşurylýar. Toý portredini dabaraly ýagdaýda gowşurýas. Hemme garyndaşlar tarapyndan sowgatlar nesip etsin Nyýaz. Toý günümizden ýadygär galsyn. Köp köp sag boluň. Gutlaglaryň hemmesiniň adyndan sowgatlar bar. Janyňyz sag bolsun. Allajan hemmäniň döwletli ojagyna şular ýaly toýly günler, bagtly günler köp bolsun. sowgatlar gowşurylýar. Garyndaşlar tarapyndan nesip etsin diýýäs. Köp sag boluň. Spasiba janyňyz sag bolsun. Sowgatlar gowşuryp bolandan soňra dogan garyndaşlar üýşüp bir ajaýyp suratlara düşmegiňizi haýyş edýäs. Toý portretine galmagyňyzy haýyş edýäs. Indi bolsa şu gözel pursatlardan soňra bolsa ýene-de ähli myhmanlary tans meýdançada görmek isleýäs. Aýsoltan gelejanem orta alyp dabaraň sebäpkäri bilen birlikde hemme klasdaşlar, dost-ýarlar, gudalar, aýratynam ýigdiň dostlary, hemme myhmanlar üçin ýene-de meşhur Wepa Geldiýew häzir dabarany dowam eder. Garyndaşlar bir surata düşeliň ilki bilen. Dogan-garyndaşlar toý portretler. Janyňyz sag bolsun, gowşurýan toý sowgatlaryňyzam toýly günümizden ýadygär galsyn. Hemmäňize sag bolsun aýdýas. Köp köp sag boluň. Indi tansdan öňürti şu ýerde goňşularam bar ekeni, goňşy gelnejeler, goňşy ýigitler, goňşy gyzlar. Sizem mikrofona çagyrýas. Bular sowgatlaryny gowşurýançalar, surata düşýänçäler goňşular. Sahna gelmegiňizi haýyş edýäs. Döwletli maşgalanyň agzybir goňşulary. Geliň, geliň mähribanlar, goňşularyň adyndan iň gowy arzuwlaryny beýan etjekler. Sebäbi olaram arzuwlar bilen, ajaýyp sowgatlar bilen toýa gatnaşýarlar. Şonuň üçin goňşulara-da aýratyn hormat goýýas. Mikrofona gelip, gowy-gowy arzuwlary beýan etmegiňizi haýyş edýäs. Goňşular barmy toýda, goňşular? Döwletli maşgalanyň agzybir goňşulary. Ajaýyp gutlaglar, ýagşy umytlar bu gün siz bilen. Birazrak sahnany giňeldeliň indi mähribanlar, sahnany giňeldýäs, yzrak süýşýäs. Sowgat gowşuranlar köp sag boluň. Döwletli maşgalanyň agzybir goňşulary häzir iň gowy arzuwlara besläp dabarany, toýumyzy dowam edýärler. Geliň, geliň mähribanlar. Toýly günde hemmäňize hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlaryň. Mähriban goňşular. Kim başlaýar başyny? Geliň, baş üstüne. Aýsoltan geleje gyzyň bagty bolsun baran ýerine aýagy düşsün gülüp gidip gülüp gelsin bagtly bol. Sag boluň menem öz gezegimde mähriban goňşym Aýsoltan gelje Kaka agaň iň eý görýän mähriban körpe gyzy Eneşjan şu gün bagt durmuş toýy Eneş mydama güler ýüzüň solmasyn mydama şadyýanja gez Indiki şu günlerem ogul gyz toýlaryňyzda oturmak miýesser etsin. Bat baran ýeriňede bal ýaly batyp, köpelip gitmegiňi arzuw edýän. Bagtly bol Eneş. Sag bol goňşulaň adyndan sowgadymyz bar. Şonam gowşurmagyna rugsat et. Eneşjan bagtly bol durmuşyňam özüň ýaly owadan bolsun Çynaryň adyndanam gutlaýan. Eneş bagtly bol bagtly ýaşa gülüp gelip gülüp git. Eneş bagtly bol. Eneşjan körpäm, bagtyň açyk bolsun. Güler ýüzüň hiç wagt solmasyn. Baran ýeriňe aýagyň düşsün. Eneş bagt. Boýdaşym hem goňşym Eneş bagtly bol. Baran öýüňe aýagy düşsün. Iň bir döwletli, bagtly gelinleň biri bol. Sowgadyma. Goňşym Eneş bagtly bolsun daýzamyň adyndanam gutlaýan gaýynenemiň adyndan bagtly boluň mydama güler ýüzüňiz solmasyn sowgadym. Eneş bagtly bol. Eneş bagtly bol bagtly ýaşa. Köp sag boluň. Goňşular tarapyndan sowgatlar bar. Sazandalar dowam edýär. Ajaýyp sazlaryň astynda goňşular toý sowgatlaryny gowşurýarlar. Spasiba köp sag boluň goňşular. Janyňyz sag bolsun. Toýuňyza gaýtsyn mähribanlar. Minnetdar. Ýene-de arzuwlar dowam edýär. Mähriban boýdaşlar dowam edýär. Ähli joralarynyň adyndan, boýdaşlarynyň adyndan gyzlar gutlaýar dabarany. Başyna. Joram Eneş bagtly bol bir ömür bagtly ýaşa durmuşyňam edil özüň ýaly owadan bolsun dünýäň ähli gowulyklaryny saňa arzuw edýän. Joram Eneş bagtly bol durmuşyňam özüň ýaly owadan bolsun hiç wagt güler ýüzüň solmasyn sowgadyma. Eneşjan joram bagtly bol bir ömür bagtly ýaşa sag bol. Eneş ejeke bagtly bol baran ýeriň aýagyň düşsün. Sag bolsun aýdýas. Boýdaşlar tarapyndanam sowgatlar bar, ähli joralarynyň adyndan toý sowgatlar gowşurylýar. Köp sag boluň minnetdar. Mähriban boýdaşlaryma sag bolsun aýdýas. Gowşuran toý sowgatlaryňyz Bagtly pursatlardan ýadygär galsyn. Indi şu ýerde Eneş gyzyň mähriban göbek enesi dabara gatnaşýan ekeni mähriban göbek enesine mikrofona çagyrýas. Ondan soňra-da hemmämiz goşulyşyp tans ederis. Mähriban göbek enesi. Eneş gyzyň mähriban göbek enesiniň adyndanam gowy-gowy arzuwlaryny beýan etjekler. Geliň mähribanlar. Ak arzuwlar, ine toý gutlaglar bu gün siz bilen. Göbek enesi barmy toýda mähriban göbek enesi. Söýüp söýüşen ýar bilen ýar tapylsyn. Täze aşyk magşuk söýüp bakyşdan. Asly halal nesli halal ojakda tutýan toýlaryňyz hem mübärek bolsun. Mähriban göbek enesi dabarany gutlaýar. Daýza hoş gördük diýýäs. Maşyna. Sag boluň. Aýsoltan toýuň gutly bolsun. Toýuň toýa ulaşsyn. Eneş gyzym bagtly bol. Güler ýüzüň mydam şuň ýaly hemişe gülüp dursun. Sag bolsun aýdýas. Indi bolsa mähriban göbek enesine serpaýlar bar kabul etmegiňizi haýyş edýäs. Daýza nesip etsin. Hemmämiz şowhunly aýdymly tans sazlaryň astynda joşup-joşup tans edýäs. Ähli dost-ýarlar, klasdaşlar, gudalar, ähli myhmanlar üçin meşhur Wepa Geldiýew Wego dabarany dowam edýär. Hemmämiz şatlanyp, şadyýan tans edýäs. Şowhunly aýdymly tans sazlar ýörite siz mähribanlar üçin. Sapaň üçin dowam edýär. Hemmämiz tans edýäris. Kaý çemen emberi, Kaýsy mekan serweri, Firuze ýakmysan eý kaýsy kan göwheri. Saňa bende bolup.